Salam mehriman olanlar, izleyiciler, giç yaşay kadırdan tomaşaçılar, öňüňize bereket, öňüňize bereket. Häzirki biziň gün ýaýlymyz duruşy bilen riskin haýyş boýunça, riskin açyk sözlerinden ibaret. Men açylyşy edýän, gerek bolan kommentariýalary, zatlary çykaryp görkezýän, kommentariýalarda soraglar, zatlar bolsa soraýan riskden mundan öňkü gepleşiklerimizde de gelen käbir soraglar bar. Kommentariýalar bar, olaram men riskden sorajak. Ýöne men söz nowatyn riske berýän, risk şu gün Berdimuhammedowlar bilen Farhadyň arasyndaky gatnaşyklary, şu Berdimuhammedow şeýle beýle gatnaşygym boldy da, duşum, eli diýen zatlar barada, başga zatlar barada. Öz bilýänlerim aýtjak diýdi. Şoň üçin efir günýaýlym risk mendiňe moderator özüň alyp barýan, özüň gürleýän sözlerine inha efir sawur. Assalamu alaikum aziz halkım. Salam dördağa. Aziz halkım, men sizlere bir açık koyayım. Menin gepime Allah'a inanıyorum. Men özüme Allah'a inanan olamam. Halkıma güveniyorum. Birazcık gözünüzü açın, kolağınızı açın. İkinci soğum, kelleniz var. Ne sebepten ben düğün ona dedim Farhat'ta bir salfetkaya oğluna. Salfetka. Ne için senzim? Soranızım. Sen ne için özünüm ettim. Baban vardı, kakın vardı, kakın ayal doğunu vardı. Ne çıkıp efir eden ok, şu caylarını neyden aldı şu sor, ayt bilen oktum. Gelye, Maňa sokulýar. Serdar Berdimuhammedowyň. Onuň Guga yegirini bar. Daýdasy bar. Nazar bar. Nazaryňam şafery bar. Halmuratov. Oňa arasy gowruşdurýar. Çeresip. Oňa para berip gowruş arasyna. Pul berip. Oram näet gowruşdurýar? Bir kezi kakasy ýanyndan gelýär, kakasy ogluny tanışdyrýar. Kakasy o wagtlary hakimdi. Men onu boýnuma alýan. Hakimdi kakasy. Vilayet hakimdi. Vilayet hakimdi. Kakasy ogluny görkezýärdi, tanışdyrýardy. Kakasy ýeşdirmakda, öz arady gurşmakda Farhat kenar çıkıp durýar. O bir. Şonda oğluny arsyny gowlaşdyrýar. O iki. Şu at diýär, hemmekime söz berýär. Hemmekime köçeňe dıkmasaň diýen, oýna demini. Serdar tel Nazar aganyň bilen organişkara NVD kontrazvetka Genel Prokuratura Köpete etraf Leva vilayetiňem vilayetiň KGB orunbasarynyň arasy gowy. Ona sudemet bilýärmen. Maňa diýär bugün sudet dakadet çykar diýär. Men taňan çykaryp näme etberýin? Çıkardım men. Hava giden adamın rozga bozulsun mu? Giden adamın semes bozulsun mu? Nahak adamlar gitsin mi otayda? Men olar men nahak adamlar getirmeni bilýär mi? O adamlar ýok etmeni. Şeňle hökümetin wagt gelen wagtda halkyny çıkarat torýar, halkyny öz işin görýär. O sen ýani çıkar efire çıkaraňa. Sen efire çıkaran, men fakt çıkaran diye özünçe. Farkat. Sen Serdar'ın bile işişen, Serdar'a sen özünçe diyalog berýän. Serdar senin diýen gepin üstünde
pul işlepdi. İkiniz birleşip olsunuz pul. Serdarın adam sana uğradı ya. Serdarın o adam uğradı, sen ulam sana uğradı ya. Üçüňizden birleşişeňiz. Sen söýgediň, söýgen. Ýokda söýgen. İkiniz anlaşmaňyz bar, düşünşäňiz bar. Şartlyk bilen birleşişeň sen. Onam da gazet bilen. Eň soňky efir sana şartlyk näme etdi? Toy sömkän çykar koy şartlyk sana. Toy sömkän çykar sen şartlyk sana. Selet sizi. Gotin kız size. Bu tadı mene bizler deldi. Başkalardan bardı verdi toydu size. Sen maymun oyna vaktini. Eline pul aydı bir sana aydı bir sana aydı eline pul kıstırdılar. Şu vakt sen belisen pulçuluğuna senin. Pulu satılışına belisen. Sen mihmal mı bardın toya? Ne yapacak aydı vakti pul aldın sen elden. Sonra dakades mesela dakades tuğun sana. Fak kurun çıkarttın. Onu boş be. Sen ne yapıyorsun sen? Bana deginen sen. Sebep. Ne mi ağrın bak? Sen bana aytdı ki şunun. Diyen ha. Senin muğalimin var ha. Senin muğalimin. Muğalimin tohumuna men başka koyun seni. O muğalimin bana deydi o gepte. Bana sonra berende. Bana deyip koyun o muğalimin. Bana deydi o muğalimin. Zagran pas falan vakti şöttüler mi size? Hava şöydüler seni kardeşim dostum sana size. Sözde aydile sana size. Senin muğalimin qobilyan. Bakıya muğalimin qobilyan. Bakı sen var ha İstanbul'da kazino işlep dursun sen. İstanbul'da kazino işlep dursun. Ne diye? İstanbul'da kazino işliyor. Bakı İstanbul kazino işliyor. Gazinoda işliyor. Ova. Gazinoda ne ziyanı var? Bakı memnun etme. Men hiç kim tanımakta fikir etme. Men seni qovu tanıyam seni. Götüňi kız. Senin adamın uzak tutsana. Risk. Buram nemetme. Parahat kurulu. Narman bol bakı. Bir adamın kazinoda işlemesi ervet satmı. Ervet demiyorum. O kimin işi sen qovu bilen? Bakın. Neydi senin qovu bilen? Bakın näçe özün gizlep bilençe. Gizlep bilençe gidesin. Bakın sana bakın sorun urus qoren sana. Urus qoran sorasın gerek bolsa. Ervet tatlı palasını önün işi o. Para kazanan aylık işler çağa çoğu bak ya. Ailesi var. Helal olsun. Bak demesin. Bana gelip düğün gelip bana jagomla girip ediyor. Risk diye sen böyle diye. Hava sen bana tamam böyle ikizlik bana beni alıp çıkıpsın. Böyle sağ ol Tanrı'ya kılsın. Sen gelip bana yüzün bas çık böylen mi? Sen ne bana yüzünü açıp çıkarsın sen. Sen bana faktan sonra ya yüzünü açıp çıkarsan bana. Yüzünü aç çık sen. Özün uverini olamasın. Sen Farkat senin adamın üçünüz bana napat edip dursunuz özünüzce. Men var men ölüm sizler hemen ağır gelir. Men aytdım ha şu adama diye. En sonku oktu mağlum verin spisikmam at gider men. Hemen üçüngüz diye kara üçüngüze başınıza bela olur men. Devlet bayhanam inen bir ağam ba. Inen bir sana ağam ba. Devlet hiç kim tanımıyor. Men hakkımı helal etmerim. Men ölüm son men izim izarlama inam etmese bütün dünya car etmese izim takan dav etmese hakkım helal etmeye hiç kimse. Devletim hakkım helal etmeyerim. Sana mı diyeyim? Men Bakı Farkat'ın adamı. Berdi Muhammed'e gerçek etti şu at. Onu bildim. Berdi Muhammed'e gerçek etti onu. Se üçüsünden işleşti. Onu qow bildim.
Egemen bilen oynatmaňlar. Hemmeňizem meni uzak durunlar. Yatağınız, iýjeňiz, barjy üýüňizçe habarym ba. Günde kimle görüşeňiz, onuň habarym ba. Baky o maymun saňa aýdýan. Sen näme sen düýün sen çykyp aýt bilmediň. Men tohum 3 familiýa boluna noktup. Bilse ana Serdaryň goly bolup sen garyndaşyň. Kakaň dogany goly bolup senin familiýaň. Sen tohumyň aşularam. Ene burada aýtyrym. Babaň familiýasy nämeýdi? Senin babaň familiýasy? Babaň näçe 2 gede familiýasyny değiştirdi. Aýsana baňa şonu. Öňkü prezident orada başga familiýady. Berdim hökümetten bolamak başga familiýa geçdi. Babaň. Aýsana baňa şonu. Sev özüňiz ajansyň, kazyçy bolsuňyz. Şonu biliňler. Serdar saňa burada diýin. Serdar şak manyak. Sen her eliňe, her goltuňa näşe adam toplapman üstüme hücum ettir. Umurma değil. Nege mesele aşy goltukdan aýyryan. Aýyrja gözüm etdi seni. Sen hiç gelmeni kız. Degi seni yanına otura. Sen canan dostun var ha. Canan dostun adını aytmayın. İki tane canan dostun mu? Gaýsy birisini bilem. Adını ayt, gaýsy birini pikir etme. Canan dostlaryňy maňa informasiýa aýdýar. Sen bundan bugün 6-njy gün bolsa 2-nji gün. Niýe gitdiň sen? Krasnodarda. Näme üçin gitdiň Krasnodarda? Kimiň ýanyna gitdiň? Azerbaýjanyň gyzy geldi orada. Azerbaýjana sipariş berdiň. O gyza gazy. Bet satken o. Diziň bet satken o diziň. Näçe pul berdiň şoňa? Näçe berdiň? Bir paşka berdiň orada. Soň dawaf edip çykadan wagtym, beriňler özüňiz şunu. Näme diýin? O gyza onan bermediler bir paçkany. Gyza berene $4,000 berildi gyza. $6,000 sen itlerini aldy. Sen kaptanyna bir paçka berdiň ya, onan sen itlerini aldy. Azerbaýjana gelgiden üçin samolyotyn urat gordingmi? Samolyotyn uratdyňmy? Çort. Serdar Muhammedow. Serdar. Indi gaýtan geljek bolanmy? Türkiýe. Näme sebäpden geljek bolan Türkiýe? Kaýsy näme sebäpden? Kimle görüşýän? Geljekeriňe aýdym sana. Bodruma gelýän. O minister kim şu? 23 ýyldan beri oturan minister. Daşary ministri. Şonuň atyny gelýänmi? Onan bilýän. Bütün atel bilýär, türkmenleri bilip durar. Bütün atelde. Ateli işlep durany %20% türkmenleri işlep durýardy. %80 Türk işleri, %20 Türkmen işleýärdi. Ona gelecek bolan. Kimi getirýän utaýdy? Sen gelmeke bir hepdeginde maňa habar gelet Serdar. O sen bäri oturan çurkularyňa näme etme. Ýewropa oturan agentleriňe maňa küçdürme. Man bilen men näme çekdim. Men sen wara itmek isterim. Otur yerinde. Pırma otur. Nin halka çıkıp maňa sen seni bir istegim var senden. Halka çıkıp ana şu ide işlerini boynuňa al etme şu işlerdi.
Kakam şu işle etip doğdu. Kakan oğurlanı, sen yegenin oğurlan pulları. Senin öz şotundan pulların. Ayalının şotunda, ayalının nemesini doğrunun xeylin adına şotu duran pulları. Hemmesini getir. Şu vaxt ki oturan aktrislere var ya, aktrislere şotuna pul koyan uğratın. Aktrislere üstüne orada pullar. Onam getir. Farkat yana, bak yana adamın üstüne uğratın pul. Olanım getirsene şu pulları. Bakı, senin ağır geldik sana, ağır battı gerek. Senin adamına özüne. Evropa pul gideceğdi vaktim. Gemide 70 ton da ettim ben. 74 ton dedim. 70 ton mu çıktı? O 4 ton mu yanlış şiştim. 70 ton. Amerika çıktı. Ona adamına ait sen, o adamına. Şu adamın var ya, parlatırım beni, parlatırım. Parlasın baydağım, parlasın diye. Aşağı baydağım parlatırım ben. Da tu parlatırım. Halkın içinde parlatırım o baydağını. Düştün mü bakı? Sen düğünki edin işin yanlış oldu. Ben sana diyeyim. Menden 1 gram informasiya alıp bilmersiniz. Düşün, 1 gram informasiya alıp bilmersiniz. Men şu vat devlet bayakanına verdim. Ne için verdim? Bir yukarı Allah'a inandım. İkincim Allah'a tapşırdım devlet bayakanı. Allah inandım. Allah'ım seni tapşırdım. Bana sana fleşkini uğrattım. Kargosuna. Aldım. 3 tane fleş kaldı. Aldı. Boy bakan 3 tane fleş kaldı. Kalanım özü bilya. Ne etmesin etsin. 2. Lekin sizler mena gelmän indi. Gözün etdäme? Gelinler. Gelin adamınıza hemmesini istiyorsun bilýän. Bayak nämen istiyorsun bilýän. Baka senin işini bilýän. Farkadın tokum tişini go bilýän. Ne üçin aytyp bilen okşugun çıkıp babam şunça jaýy bar, babam şuna jaýy bar. Babam o men jaý bermedi aytyp bilmedi ha. Näçe aytyp bilmedi? El özü hökümetin kaz ýol Farkat. Farkat hökümetin kaz ýola. Men Farkat, baka sana Farkat'ın adamı demiyorum. Sen bilirsin adamı. Bilýän onu kim adam. Dün özüň öz ağzyny özüň etdiň, satdyň özüňe. Özüň satdyň. Bugün Farkat'dan özüň satdy. Kimin adamlaryny satdy Farkat'ın özüm. Dip satdy. Meni gowy bilýän onu men. Degin ýaşuly agamjan menden uzak dur, seni haş edýän. Sen bana diýen gepiň ba, $10 pulum ýok berma sana diýip aýtan gepiň ba sen bana? Ende bana adam uratýan mustuma, napadan etdirýänmi? O ton barada. $10 bermek pulum ýok diýiň. Ende bana 2 adama üstüme hujum etdirýänmi seni? Vicdanın var mı senin ya? Utançın var mı senin ya? Gel beni aldır pısın, aldır. Lekin men oyum atüldürün, lekin senem sonunda senin ahirine çıkarmasam yüzüme tükür son meni. Ülen yerine menin yatan yerim yaktı olmasın beni. Men senin ahirine çıkarın sonunda. Çıkarırlar senin. Ya şöyle. Bana değme beset haş eder. Bana değme beset haş eder. Uzak dur menden. Uzak durmasın. Men senin var ya 12 tane dağdın atını çıkarıp bere, 12 tane dağıtların adını çıkarıp veremesen. Senem, heleğim. Çıkarıp veremesen adin. Düştün, 2 tane informasyon mende var. Senin izin yaptım, yığıttın diye ama yığmadın sen izin, yığık kaçmadın. Mende var. 2 tane kağız. Erkele ikinizden. Menden uzak durunlar o. Hvatit ya. Yeter ya. Ecisini plan edin diyorlar. Ecisini plan edin menden uzak durunlar ha. Uzak durun ya. Serdar'ın tokuman hiç kim bası bana. Serdar bana näçe näpse? Serdar pul alayňyz, alın puluňyzy. Lekin bana değilme.
Meni uzak durunlar. Meni uzak durunlar. İn gowsy. Bir gün kaçta oldu, bir gün karışmış işim halledin. Polyaris senin işin oturundan soň Men diyeceğim. Meni uzak dursular. Ben doydum. Doydum men. Bura bana gele orsun gücük yana kolup kır ediyorlar. O tane serdarın adamlar gele, bu tane bunun adamlar gele. Her kim adam gele. Lekin gelmen besedin. Besedin bana gelmenizi. Gelmeniz besedin. Gelmeniz besedin bana. Meni uzak durun hemenize. Uzak durun menden. Hemenize. Lekin men ervet. Sen işin bitir, men ondan neme işim bitti di, işin bitir. Oňa çen men bir kısa komentar ýokyn bolýar. Yap sesim yap abi. Yap sesini. Mikrofonu onlar. Birazcık emosiýonlan çykyş edýär. Risk. Şoň üçin oňa meýataýyny düşünün. Risk köp zat bilen soň riske de düşünmeli. Ama men hakikatin tarapyndan käbir adamlar nemetmegi mümkin. Ýöne men hakikatin tarapyndan ştaýda bir näçe san sorag bar şol öňkü videolara gelen soraglar. Şol soraglary siziň dikkatiňize ýetirjek. Şoň üçin häzir mikrofon doňlar şu komentariýalary tapaýyn, men size ýetirjek. O beýleki videolaryň aşagynaky komentariýalar bolar. Oňa dagym ýa-da gowy diýe salam Russiýa sen komentariýalaryň bar. Şol komentariýalaryň häzir tapjak bolýar. Şol komentariýalaryny tapabilsem men ine häzir ştaýda şol komentariýalary men halk köpçüliginiň dikkatine ýetirjek. Köp adam otaýdan okumaýan bolmagy mümkindir. Käbir täsin komentariýalar bar. Şol düşnüksiz ýerleri bar. Şo düşnüksiz ýerlerden düşünürsen ine sen salam diýip geleniňe görä men minnetdar bolar. Men planyň adamy däl eýle gurrunlar bar. Sazowul hoş geldin Russi. Men soraglama risk jogap beräýse diýär. Men häzir sen şol soraglaryňy tapyp otyryn şoňa. Şoň üçin ine aşakdan başlaýan. Riskden men sorajak, sen şeýle soraglaryň bar. 7 sagat öň, 3 sagat öň, 7 sagat öň, 3 sagat öň, 7 sagat öň, 6 sagat öň. 7 sagatdan başlaýas. Risk ýene de şeýle sorag ýüze çykyp dur diýär. Berde sukaty uzun bolan soň ony men ýerinden okamaly bolýar. Bolýar. Screenshot däl ýerinden okaýyn. Şeýle sorag berýär. Riske şol soraglary da risk jogap berer häzir. Russiýa 7 sagat ýazypdyr bir komentariýa. Risk ýene de şeýle sorag ýüze çykyp dur sen diýen Farhanyň dogan garyndaşlary ýokary wezipeli işlerde işleýärler diýen. Özüň bilen. Egerde bizde prezidente garşy çykyş edip başlasaň onda sen dogan garyndaşlaryň işleýän ýerlerinden gönü işden ýok edýärler diýär.
Men Farhadyň tarapyny we seniň hem beýlekileriň hem tarapyny tutanmak we tutjagam bolanmak sebäbi diňe Dur bunda. Şurada. Menin tohumda ýokary işleýän adam ýok. Ejem mugallimde. Yok sen niye no? Farhat diye şular ýalyky çıkış edip ber, çıkış edip dur diye. Eger diye o tohum tiýiji ýokary wezipelerde işleýän bolsa, näme üçin şoňa degen oklar diye. Sebe ikisi bile ortak iş işleri. Naparnik gepeşiler. O gepeşiler fak kurunlar yok elinde. Serdar'ın ayağını çolaştıran adamlar yok ediler. Orginçkan'ın ayağını çolaştıran adamları Farhat'a verirler. Farhat yok etti onu. Buldu. Näme? Bakanamını sen YouTube'a çıktın deyip yok ediyorlar. Bakanam şu. Şu yok ettiler. Türkmenistan'da YouTube'a çıkıyor ya. Zaprашено. Mana aktrisler gurun gep bermek. Zaprашено. Türkmenistan öz nemesi öz diktatura kanun boyunca. Doğru? Yasağa zaprашено ya. Mava. Şöydüm yok ettiler. Bir-birden. Farkadan parağına özse fak kuruna çıkarttı. Deyin. Kimin ayağını dolaştı bu adam Semya? Kimin nämesi bolupdy? Onu anaklana. Sebebi orgunun işgarlaryň, ýokarky işgarlaryň ayağına dolaştı bu adam. O Semya. Hemesi bileşdi. Monda gazet bilen, özde gazet, mende gazet, özde gazet berdi. Bir zady etdimi? Giden bana o bir helilen çağırdı. Gitsek sana bir Liverpool bir heliler vardı. Qyzy aýryş gelen, zaýda gelen, son birse 4-5 kişi bolýar şeler. Kiçiji bir kümmen öýde. Şular jogap berperdimi? Bir jaýyn oňartyp bildimi? Bir çıkış ettirdi, gurratırdı. Gitti o adamlar, o heliler. Gitti o heliler. Näme gitti? Aýsyra sorasına halk. Halk sorasına. Näme soraňyz ok? Näme soraňyz ok sizler? Tupoylar, baranlar. Senden sorany gowy görýärler. Şoňa diýen soraňa gaýrat et sögünmi? Näme soraňyz sizler? Gelip maňa gelip maňa önemine diýoňyz, bir senin bile ejjeň bajyň sögüp tutsizler. Owa? Türkmenistonda bir söküpdi ejjeň bajyň sögän okny söktürüp ettirip tutsizin üstüňizde. Bir adam yurttaşynam sizden bir size yurttaşynam Türkiýeden birse ejjeň bajyň söküp tutsizler. Türkiýeden söküpdi birse. Türkmeniston söküpdi birse Türkiýeden söküpdi. Türkiýeden bir diktatorluk ýürüp tutsizler. Kelleň diýsediň o samsyk bolmaň, goýun bolmaňlar o. Onky prezident bilen näme diýip Russiýa gaýsy Orsunyň prezidentine 5 milyon baran estiwaýdan gepýanak sinem baran bolmaň goýdyp o. Bütün dünýä bilýär geplerden. Şu wagt kim näme diýip goýdy şu wagt kim? Nämeden nämeden Otayty berze enem beherden diýdi argynan tekedize bu taýymyzy äňňe bir zatlar eneme. Ýa-ni düşak diýdi. Düşak tarapdy. Şu dogruklanan adamlar hakyky türkmen galanlar türkmenlerliği. Diýdi owa. Diýdi. Şu zatlar näme soraňyz ok sizler? Näme? Siz illeki ejjeň bajyň diýip sökdürmämi sizler? Ana ikinci diktatura Türkiye'de yürüttü sizleri. Türkiye'de yürüttü sizleri. Türkiye'de yürüttü. Ana maňa şu boş gurgulu maňa degende. Maňa degende. Şuň efir etdi. O efir etdi. Näme üçin men düýün aýtdym, babaň, kakaňy jaýlaryny aýtsaňyz, babaň saňa näme üçin aşk wagtyna jaý bermeseňiz. Babaňa seni kuwdy seni babaňyzy soradym. Seni kalkın doğumları her kaç başka familiyeti aýtdym. Familiya başka familiýa dedim. Näme jogap berip bilen o? Diňe maňa ejjeň diýe.
Maňa söýgene 10 kat özüň ejesini halk etsin. Men der halk etsin ejesini. Maňa diýen geplerini 10 katyň ejesini halk etsin. Gelsin. O aýdela çülde men o çülde ben gidedim. Seni bir gide urdurar diye. Samsyk men bilet kimlim tanam ok. Özüň aýtyp dursun ya. Jatandyň hramsyň iti bolursun diýen. Jatan hram iti bolsam sana böyle prezidentin maňa iti bolýar. Samsyk. Doğru dolda. Dolda. Taýda bir soraw bar. Risk. Ferret. Rusya soraya. Häzir şol jadan dat diýdiň onu şoň bilen malaşykly burada sorapdyr. Risk salam. Risk Jadanow bilen Hramow tanaýanmy? Olaryň ýanlaryna sen näme işler bilen meşgullandyň diýe. Şu sorawlaryma dogry we hakyky jogaby beräýdi diýe. Sen Jadan Hramowyň ikisiniň ýanyna işledin. Men Jadan Hramowyň men ikisinem iki yüzünü gördüm. İki yüzünü gördüm men. Doğrusuna diýin. İki yüzünü gördüm. Diýim olma işlemok men. İşlemok. Men olma işlesem bana böyle berde näme diýim men? Kol bulup işläp berdi. Kol bulup işläp diýim. Kol bulup diýim men. Diplomum zadym ba. Özüme chirurg doktor men. Kol bulup işläp diýim berdi men. Hawa näme diýim men Jadan Hramow ýanynda işlemesini berdi kol bulup işläp. Näme diýim men? O bilet çıkya peçkara o bilet salfeti kagızda çıkya Jadan Hramowyň. Samsyk sen geldin ýadyňdan çıkarma. Çölde bir gide gel çölde bir gide içtin özüňçe pantawasy odam näme kostümle gelip bilegmi? Kızıl kostümle giyip geldin sen. Kızıl kostüm giyip geldin şonda sen. Men sana diýin, çort. Balbes. Bir salin adam serodun yere giden adam kara kostüm giyip gelir. Sen näme giydiň? Kızıl kostüm giyip geldin şonda. Pantawasy özüňçe blatma, suka blatma arabasy. Babaňa şunu hasap etmez seni. Babaň şuna kılyp ýokardan aýnadan seyretdi. Men tanamýandy kordy. Gelmesin men ýanymyza. Bileňmi şonu? Sen kızıl kostüm üçin etdi. Babaň seni bir talkon aktyň bady pikir etdi. Sen birat geldin kolxozga giyin keldin kolxozga giyin keldin kızıl kostüm bolup. Şin ota taýagy ýemek birinjiden. Ota uşa boranak wagt senin wagtyňdan. Senin atlemede diskotekada taýag etdiň sen. Şu wagtdan näme diýiň? Biratok nätdik gowetdi bize lewapra mujiko lewapra erkego dedikmi? Taýagy biýip gaýdasaň. Şonda mesle barma. Naşan ahrany ataşdym. Eliň çekdim. Degmezdim. Sesi meşdina şuna ataş etdi. Durun dize. Uğradyň dize. Ýangyş esip bolsuňyz dize. Sen näme etdiň? Taksi mine wagty. Biratok bize lewapra mujiko da biz näme edes diými? Kim sesinden sen durdun sen taýagyma durguzylasaň. Ondan sen ahrany sen men sesim meşdina ataş durnadı. Şu o ataş ağaltyna otyr şu at. Naçan ahram bolup. Sen bara Farhat götüňe kız. Sen hökümetde iýen baban, kakan dogany, kakan ayal dogany iýen pularyny çykyryp aýtsana şonu, aýtsana erkek bolup, aýtsana şonu. Naşan öýler barlygyny aýtsana, naşan öýler barlygyny aýtsana. Suka, trapka. Ejeň bara hökümetler bütün Türkmenistan gow görsün seni. Aşaktan. Düşdün mü? Bir
utançın, vicdanın var mı sen o hökümette bütün YouTube'a çık, bütün halkı aldap dursun sen. Diktatörlüklaryň döreden mankurt sürüsünde, gömük sürüsünde ruhnamaň zaýalan, pohnamaň pohlan kellelerine şoraýalyk zatlar gerek bilýän. Her zadyň nemesi bar, alyjysy bar. Risk küntüleýän nemesi bar, alyjysy bar. Şoň üçin gerek bu zatlar. Ya bular yana haramzadalar, bular yana haramzadalar. Gelip 2 gün bu getdir, özce men taýygydım. Ötdeme urdular, ýenişler çıkıp bilet jelip helýany gurrun etdiler. Etdiler dimeýin-de, etdiler dimeýin. Men olaryny aldyr. Şoraýan gurrun başga zat ýok. Çykdy. Hüjüm bar, başga zat ýok. Özüni reklam etdi bu. Özüni reklam edip soň aktris bolan kişi boldy. Murat Gurbanowyň taşşagyny sordy. Onun ýokarkysy Kazakstanyň onun taşşagyny sorup gördi. Ondan soň olar hiç ikisinden peýda ýok. Gitdi Prama Berdi Muhammedowyň Serdar Berdi Muhammediň taşşagyny sorupdy. Türkmenistan diktaturyň pawny sorupdy aşagyny. Giripdi. Sen näçe ayal doğunyň we daýjaňy goý, daýjaň baş goňguşlaryny goý. Daýjaň tanşlaryny goý. Gudasyna goý aşagyna, peýdasy ýok. Sen kazjol. Sen fakt gurrun çykarypsyna. Bagwabyň şunça jaýy bardy. Kakamyň şunça jaýy bardy. Kakamyň şuna helýe bardy. Kakam şu wagtda dogurdy. Şu işler etdi. Kakam doganam şu wagt şuna haramlyk etdi. Kakam şu wagt şuna haramlyk etdi. Türkmenime Ýewropa, Polşa puly geçirdi şuna, pulary geçirdi. Aýt. Geçeňde ana paromny tutuna Amerika tutuna kontrabandalar men kakamyň dogany gudamyz bardy Kontrazkada. Kakamyň ýegenleri bar Kontrazkada. Şonuň bile uratdyk diýip çykarypsylar şol remesini adyny tutup, familiýasyny tutup. Men tutup aýtmaýyn, sen özüň aýt familiýasyny tutup. Aýtsana şolara. Bizler özümüz Serdar Berdi Muhammedow işe tutup aýtdyňa sen. Aýtsana şolatlary. Sen özüň maňa geldi aýtdyňa. Patdeşikin köpesinde boyun ektin sen maňa özüň jaň etdiň sen. Özüň boyun ektin maňa jaň etdiň. Jelip helýany bolmagy. Bilýärmi? Gel mana. Sıxeyde oturayım ben. Sıxeyde Ankara'nın Sıxeyası'nda oturayım. Sıxeyde oturayım gel. Gel Sıxeya. Götün çası gel. Sen gelen vakti sen resmin suratını emmere verilendir. Sen var ha. Sen deştap bilen şu var. Deştap bilen yok. Menden birinci gelip 30 milyon pul soradın. İkinci gelip 12 milyon pul soradın sen menden. Parhor. Diktatör. Türkmen diktatörü yürütürsün. Diktatörü yürütüyorsun. Özünçe meni korkuzdan kişi oldun. Mesela ayttım ba, men ejim kakım, mesela sesime, men ejim kakım ma, Türkmenistan'da olur, näme sen maňa näme diýin? Mesela sıpsan ayttım. Kan näme derken şu sakon son dinleýme şonda. Men ayttım o boynuma alýan. Ejim kakım ma Türkmenistan'da korkan kişi bolup, gülen kişi boldum. Sakon son dinleýizdim. Näme fikir planlam bar bunda? Sen meni korkuz bilmersin. Sen korkundy menden. Sen kork. 2009-njy ýylda babaň näme etdi? Näçe kişini koçuda goýdy? Näçe hojalygy? Aýsana maňa şonu. Babaň berdiňizde jaýy bardy. Daçasy bar babaň. O jaý ýykyldy, çoğun daçadan daça berildi. 12-nji kilometrden 2 plan daça berildi. O daça ýykyldy, şu wagt aýnydan berildi. Gäme daçadan berildi. Gäme daça kem kenarda şu babaň kem onam skor elini alırlar. Men şu efirden soň alırlar elini babaňa.
Hı? Aşgabatda ilitkalar var, pol ilitkalar var, babaň adyny duran. Babaň alyp beren adymlar, babaň alyp alan ilitkalar var. Giden adamlary parasyny alyp alyp, para holay demekler. O da ilitka saňa sen näp sen adyny goýmady? Seniň dubaýörüň adyna goýuldy, sana goýulmady. Sebäp? Hı? Sebäp sen haramysyň babaň ýanynda. Haram bol görnesiň. Babaň aktyk bol görünmesiň. Sen babaň aktyk bolsaň, aktyk bolsa babaň sana jaý bererdi sizlere. Normal jiýsini ýaşatardy sizlere. Sana ejeňe normal jiýsini ýaşatardy. Düşdün? Aşağı şeýhif näde golaşa ejeň näde golaşa şaşatykmy? Gelip bilersiň. Senin kakyň şartlyk bolarmy sen çaýna? Men sana aýdyn. Götüň kız. Meni ozakdyr, döwlet baýhanyň musakdyr. Sen serde berim muhammesin iş garsyň. Mesela açyk ýüzüňe edän. Eziz halkym. Ýokarmy Allah elini Kur'an tutup aýdyn. Lişini öz aýtdy maňa. İki sözümen kelleme takıldı maňa. Kelleme takıldı. Patpeşikim azdı. Maňa kömek etdi. Patpeşik köpürdi. Bir. Meniň patpeşik kim bolsam diye men diýdi awtomatik kim bolany nomera çykaryp bilemen diýdi patpeşik olanlarsa. 2. Ana şoňa kellem takıldı. Näde çykaryp bile patpeşik bolan adamlary nomeryny. Şoňa jogap bersin. Şoň kellem işlendi. Sebebi bu Türkmenistanyň Nomuradyn agenti boldy. Kaçyol Nomuradyn. Sen bursuz golan kaçın çıkýar diýim sana bursuz golandan. 6-njy gün çykýan indiki hepde. Indiki 6-njy gün çykýan birisi. Reýnbay çykýar 6-njy gün. O bir kisem 10 günden soň çykýady. Kerkil oglan. Peygamber mi näme şu ady. 10 günden soň çykýar ondan soň. Dagda Reýnbay gaýsy şehere goýlar Türkiýanyň? Aýsana maňa şunu. Maňa da halka bolat. Olardan näçe pul aldyň sen? İkisinden. Bizlere diktatorlukdan doýduk. Sen aýdyn özüň çykýar. Diýek pul alýan, para alýaňyz, öýdiňiz. Özüň alyp dursyňa Türkiýeden, halkdan özüňçe gorkuzan kişi bolup. Men gorama aljak, men öýtjek, zaýtjek dip. Sen many 30 milyon pul işledin, soradın. İnson kızıgan 12 milyon pul soradı meni. Haramzada. Namussuz, vicdansız. Bütün Türkmenistan halkı para horluktan kaçıp Türkiye işlemen ile. Sen hep Türkiye'ye gidip para isap dursun halktan. Alıp dursun bilen mi şunu? Özüne patpeşik bolan Türkmenlerim sat dursun ya kimligine. Nişman ettin ya sen. Haramzada. Onun mesela halkı istama senin hem adamın götünü açacak. Ayal doğu senin öz ikiztayın ayal doğan var ya ikiztayın. Şonun götünü açıp vereceksin kıstanma. Mesela götünü açacak halkı kıstama. Maymunun kızıl götü var ya maymunun kızıl götünü yani açıp verecek. Reis burma. Ağzından söz yittin. Reis burma. Ayarlığının näme bu işlere daxily bar. Aýdam. Bu bizim formatymyz, bizim standardymyz däl. Ayalda onun näme? Ayalda onu diktatorlukda bir wezipe eýelep, haramçylyk etdimi? Diktaturan korrupsiýasyna gatnaşdymy? Jenaýatlara gatnaşdymy? Jenaýat etdimi? Ayallygyny. Biri helki efirde Jenaýatda gatnaşynyk. Jenaýatlaryň
Cinayetler katlaşan o, cinayetlerle katlaşmadı. Cinayetlerin cinayetlerle katlaşmadı. Cinayete katlaşmadı, korrupsiya katlaşmadı, bu Lekin karançılıklara korrupsiya katlaşmadı. katlaştı. He? Katlaştı. İkisine katlaştı. Şotuna puldu. O pulları aldı geçirdi. Ellerine alıp maşine minip alıp gitti. Berman yere ber kayttı. Ardından duran şotunu duran caylar bu, maşinler bu. Onun ayarının ardından duran maşinler caylar bu. Onlar korrupsiya kokatılmadığı yere baktı var iken. Ha? Yo, bilyen häli biri şoň ahlaktaýdan gowdäligine zatdygyny, şu zatlary ýazdym, şoň üçin niýdim var. Biriniň yalan sözüne garşy ahlak, etika nämeni ýatdan çykarmalylar. Etika biziň öz ýörelgämizi, kadalanmazy ýatdan çykarmasaň, söwünmeseň, biriniň şahsiýetini kemsitmesen gowy, kim bolsa da bolsun tapawdy ýok. Bu torundan bolaýanda da şahsiýeti kemsitmesen gurulsan gowy da. Kaçında men ejim, hacı ejimin kimsesi tu. Näçe men kemsitmäýin? Yo, o taýda edip bilirsin, bizim kanalymyzyň formaty ol däller. Kanalda diýmeýän zadyny goýmanlar. Şey diýip aýdýarlar adamlar, gaterwet bolluk duglu da götürýär, şeyden beýden diýme. Bildiren ok, ol näme diýenden, maňa bildiren ok, maňa degen ok. Bilýän, men dahly ýerim ýok. Olar ýalaky biz kazyol köp gördük, görüp gelýär. Bu daň hiç kim. Oho, biz diktaturan sponsorları bilen uruşup sögüşüp görse. Sponsorları bilen. Düşündüm. Bunları oynat kosu. Bunları utilizasiya çıkardılar her. Bunları utilizasiya zınyalar, yok ediyorlar. Bunları ne cavcavlap öz şu prasroçunu data değil ya da bir produkttan yüzünü şon ulanılma mökredinin bu toran nemesi var. Şonu uzaltacak böyle. Bunların ne öz nemi hünerini ortacak oluyor. Birazcık gayret edin, yine birazcık bir nemedeli zat yok. Bunların doğru mökledi. Bunları edip, cavcavladıp ayak koyuyorlar ortadan ayak koyuyorlar. Sen buraya produs gelim hatta produs edin ya. Kemen öğrenem için çekilli. Hiç kim soran ne için çekilli kemen öğren. Kemen öğren şular yalakadığını bilen o. Anlara başına da yetken. Bizde olmayan materyaller, bizde olmayan faktlar var kemenin eline. Yönetmen gördü baktı. İnternette aktif olan vatandaşlar göreş bilen gıdıklanan şular yalakı gep kururun, kazyorlan gıyvatları, kazyorlan tökmetleri, kazyorlan şovları, kazyorlan tiyatrları, gancıklan yürüyüşleri, şagallan uğlayışı, gellik arayız balar yaman goğdu iten, yaman dedi gellik arayda. O van dedi, uzağınla orram, uzağınla dedi, uğlayan şagallar dedi. Yaman goğu suratlanlar. Sen şöyle iki zat üstünden geldin, doğru ettin sen şu hatta. Geldik arayıptan ben her maden geldik ben tanımak efirlerine el veriyen çıkarvay diye zayıca sağ olsun tanrı kasın ovay diye buna koçu yani kurun eden ok. O bir. İkinci geldi kalmın ağzını tutama 2 geldi kalmından kadı komasını 3. Men geldi kalmın hiç telefonu konuşardım mı geldi kalmın meni tanımak geldi kalmın tanımak 4. İkincim mesela yani ne bileyim ya kakası vaktinde onları getiren o ne vardı Azerbaycan'da. Familyası ne mi? Deyip soraya biri. Men familyasını özünden sorasılar. Özünden sorasılar. Aytıp verir. Özünden sorasılar. Men şu vaxt men kakasını edem bokuna aytıp verecek. Yani familyasını açacak da. Familyasını açsam son bu kakası bana can eder. Bilyen onu. Kakasında onu can eder bana. Kakasının familyası başka
Doğunun başka. Bu maymunundan başka familyası. Her familyada gezip bulurlar. Nerede gezerler? Sebep? Sebep aysın da şunu. Aysılar mı? Şunu cevap et mi? Nerede familyasın? Başka familyada gezip dururlar. Ona gelir hala. Kızlar mı diyorlar? Ona gelir hala. Halka yitiret onun familyasına. Hem alırız. Kakası onları Azerbaycan'a getirdi. Neştan getirdi? Neştanın pulunu kisesine koydu. Neştanın pulundan Ankara'ya geçirdi hükümete. Onu açsınlar. Açsınlar kakasını eden işlerini. Yine bir daha diyeyim ben. Neşna atel kuruldu, atel cahil kuruldu. Kurulan cahil teyze kurduktu. Mıramırına üstüne mıramırından kapradı kopsuna rema üstüne daşına rema edip nemedi boya kurup teyze kurduktu pulunu aldı kakası. Onu aslında onu aytacak hemen. O bir vakta Türkmenistan'da o bir 7 tane hükümete gelen avtobuslar vardı. O çıkardılar. Bir fakir o adam gitti bastı gitti. O adam turmadı o adam fakir. O adam fakir turmadı. Kakasını okuruna avtobuslarını o adam boyuna alıp gitti. Avtobusların nemesi. Starçısı. Olam en sonunda neyle çıktı? Şorda açıda çıktı. Bu avtobuslar. Olam bir saniye görkezildi. Aslında 7-8 sene, iyiydi ya 8 sene olmana. Avtobus. Yurttaşına gelen avtobus sofrasına edildi. Neymiş aydan ok? Ona aydası gelen ok mu? Yine mi başlayayım mı? Ecesine gelelim de. Ecesi vaktinde işlep paralıp eden pullarını ona aydan ok mu? Özü ve haramçılık, pul haram hükümetin pulunu alıp iyip duramakları öyünü bir gidek remo etmedi, mandolaşkadan dolu gitti. Ona aydan ok mu? Ne aydan okulada? Ankara'da bana Türkiye'de Ankara'da kev edip bir toyu vardı şansına bir tane toyu şans edip bir tane toyu vardı. Dans oynap bolca olup daşarıştık deyip kusup yalnız bir söygülsem vardı kıyacağız. O kıyacağım doydu ona. Bu demetme özün gel. Onam sögüp men talan ben lider berdi lider Türkmenin lideri men diye gıyıran mı? Türkmenin lideri men diye gıyıran mı? Ankara'da toyda. Çeşme'de atölye var ama atölye Nemet'in Çeşme'de şül Nemet'i korda seni gece yarım gece sizlere yanındakilerine hoş bayın. Yarındakiler yanında yine bir savunan vardı. Nemet'i korda Çeşme'den sen ver kalkan yok verdi o. Sen ver Serdar verdi Muhammed pa kolluk için Türkiye'de gezmiyor. Düştün mü? Yine mesela Kayseri mafya Özbekistan Kayseri mafyasının sıkıntı dursun sever. Özbekistan Kayseri mafyasının sıkıntı ya. O mafyanın var ya. Bildiğin aşağı etmen. Risk. Bu bununla iki vatandaş ama Özbekistan'ın vatandaşı mı? Ne için Özbekistan'daki mafya bu arkalanıyor? Yok. Ne için düşünmedim. Sebebi karınlaşı. Oğlum karınlaşınam nemesi var. Şu mafyanın iş karabı işliyor.
işgalaryň birisi mafiýanyň. Şoňa arkym bopdy. Farhadyň bir nemesi şu mafiýada işgär şeýlemi? Garnaşy mafiýa. Bäh, bular hakykatdan hem zor eken. Maňa zor däl. Maňa zor däl, özlerçi zor. Diktatora bular. Öyle değil. Mende näme etjek diýerler, status. Gaýsy status etjek bolar? Mafiýa statusyny etjek bolar. Takam biziň 30 ýyllap status boldy bizlerde mafiýa statusy gelipdi şu 30 ýyldan beri. Senem gelip status bolup mafiýa statusy bolup geljekmi? Men prezident boljakda, men hökümetiň ýylyň ardyny gezjek, öçük diýen. Hey brat, bana. Utanma brat. Utan. Bir vizife üçin giden bir halkyny satyp dursun, halkyň umruny kületip dursun. Utanço. Ana, görtüzün ya. Sen bana diýen, Berdi Muhammed falan diye patselini zaten tağın döşep yıkıp duran adam sen diyesin. Yanının bir marlı. Aşağı marlı dövlet marlı ova bilyen. Dövlet bakan marlı. Aşağı balkan olsa yanına bir balkanlı diyecek mi? Hem olsa bir sene daş ol diyecek mi? Boyun yüzünde olsa ne meterdin sen? Boyun yüzünde değilmezsen levapla diyecek misin? Bir boyun yüzünde oğlan olsa yanımda şu vaktları o boyun yüzünde değil mi? Levapla ile birisi vazgeçecek bilen mi? Özün sen millet parası gitti dursun şu an bilen mi? Öz gepini özün nemes millet parası gitti dikkat et dursun. Marlı, levaplı diyen. Bilen şunu? Senin var ya Muğolimin başkasını aytmayın. Doğru men nerim oynamayın da men hazır hem açık korun men şu an ertesi gün men halk gezi gün yat bilmezsin. Gezi gün yat bilmez. Serdar ama risk bir taýda gelli gerekken borlu yeterlik. Yeterlik. Şu gün efir etse şu gün men efir edecek. Erteli ettim erteli efir edecek. Endi bundan sonra men şu an qaqasıydım bir ucunu aytdım. Babasını eden bir ucunu aytdım. Eden haramçılığını aytdım. Öz ayal doğunun eden zattan adını duran zattan aytdım bir ucunu. Ertdi men bara qagizlerini senin arkaňda portretinde dursun. Durguzayan portretde. Farhatyň özü eden yalaňaç düşen toýlarda oynan suratlaryny gurka çykaryp berýän. Çeşmeden qoğulu atelinden suratlarını çıkarıp berýän. Yüzünü urup yençip kayda yerlerine urun sözünü çıkarıp berýän. Men çıkarjak onu wagt saat gelir öz suratlarını. Men dokumentlerini çıkarıp berýän eken suratlarını çıkarjaklar. Sen men hakym ýok suratlar. Men sesimi çıkardı. Onu men nisip bolsa o Yevropada Yevropa advokatım var diýär. Ola onu kurtap bilmez. O Yevropa advokatım. Bütün dünýäde kanun var. O ses çıkarma hakkı yok. Men guruşan gepini. O sen ajan bolupsun, sen kaze bolupsun, iki ýurdun kaze bolupsun. Özü kaze ýolunda gazet versiler. Giden adamı sattı, giden adamı başını yaktı, sevmesini yaktı. Ne için? Birisinin jayını para jay yok dedi bir hili. Jay maldılar dedi, men Türkiýede ýol yapyk dedi, jay mapdylar zayt dedi. Kızımını yaşadı giyiyorum dedi, onu jayını aldı. Onu son yit gitti bir. Ondan sonra bir hili çıktı. Üyünden 4'te 5-6 kızı var, aktıkları var. Onun jayını görkezdi. Ola bitikit sonunda. Cevabı yok sonunda. 2. Anam marlı bir maşin mallarını zaytımızı jayı mallara prosente pul zayt edip nämetler.
Onun son gitti. 4. Bir kız iznasıylısı ol gitti. İznasıylısı ol gitti. Anşık çıkıp familya adın bütün tohum tijini reklam etti, sattı. Hemizin be sattı zayıttı da tohum tijini uğuyacak azın. Onun başını yaktı. 5 halı 5 sansına ettin. 5 sansının başını yaktı hükümete. Hükümetin veren diyalogunu bu YouTube'a çıkırladı. Onlardan gepi alan kişi oluyorsa hükümete bakana oldu. Sen YouTube'a gurrun verin, gep gurrun verin deyip olar baskor yitirmeydiler. Ne şular cevap ver. Sonuna ait bilmedi. Cay yoklarını, cay en alanları, maşinini en alanları, iznasız edilenleri. Ne şular sonunu görkezmedi şulara. Ne şu görkez bilmedi. Cevap versin ha. Men de koçan adım etmeyin. Men plan ederim dedi. Senin dilsiz, sunksuz dilin var ha. Sunksuz dilin. Tır ediyor. Anlaşa bayakanın arkasında duran gaz sıklı oğlunun işlep dursun şu an. Sen beni öğretme. Bilsin mi? Ha, yine burada deyin. Levapta gaz çıkaran ne var? Kitaylık nemes ba? Samantepe'de. Gaz Levap'la Mar'ın arasında. Otelde oturan senin o nemes gibi şu yürütgençe işgal kabul eden sekreter kim? Glavni. Kim? Advokat bol işine adam kim şu? Karnaşın. Çağırmış onu adı. Farkat. Ama o izin adın Merzem olmalı yanlış mısın? Doğru mu? Mercan şu an. Doğru mu? Buğaltır o işleyen. Oları ne biliyorsun sen de? Olardan informasyon aldığın başında sen gitti olar. Oraya gitmedi. Oraya işten atıldı olar. Senin ahadan ait familya ait kurulana sana berliye, sana buyruk berliye sana. Şuraları çıkartıp Türkmenistan'dakilere dip nemo diyalog olsun dip, bahana olsun dip. Sen özün kasyop olursun. Biliyor musun onu? Kasyol sen. Orijinal bir kasyol. Mene kıraya koy. Bana hissettelmen. Gidin adam, Türkmenistan geten adamlar, Türkmenistan yaşayan adamlar. Ne bitin 5 hocol, ne bitin 5 hocol ola. 5'ter her sevmeyen ne bitin? 5 sevmeyen ne bitin? 5 sevmeden ne hocoluk var? Bir 15-20 hocoluk böyle ofşalsın. Ne bittin oları? Yaktın sen, yaktın. Yaktın sen, orijinal yaktın. Yaktın sen. Ha sen çıkıp gurursun. Bana takızasman ba. Bana alt verdin. Orada sen hükümet taraftan bizler aldık. Tanrı kasın. Farkat can öttük betik aytırtırsın hükümet taraftan 2 tane organ çıkar varamaktı. Orada korkudamak sana ayt verir. Onu biliyor onu. Şartlığın işini den sen. Bilsin? Serdar mesela burada deyin. Serdar Berdi Muhammed. Senin vaktin gel Serdar. Pul trans etmanı beset. Tədilin son inen bir yığınak basında. Bilən 4'ün ama 5'in 4'ün de bayttılar. 4'ün yığınak basında. O alt sayı minister çalışacak böyle alt sayı minister çalışacak böyle yerini ayırıp başka minister geçecek böyle getirecek böyle. Onun bitti alt sayı minister. Onun havarım var. Hava doğru. Olar birazcık kop biliydi. Sana verdiler, sana az verdiler, onu özünü kop aldılar. Doğru. Lekin
indi gelecek kim o? Olar sen karındaşın mı? Yakynların mı? O da sen utaysan kıtırıp kalan, tıkçı kalan ortaya burdaydı. Kudanı koyacak kalan kıtırıp kalan. Onu koyuyorsun. Onu bilyen koyacağına. Gözüme istiyor. Sen çünkü Dubai'ye gittin. En son kez Dubai'ye. Ne için gittin? Hı? Ne için gittin? Bilyen ne için gidin? Asamoyda yüklenen atlarla bilyen. Kargo deli olur. Yükledin. Ne mi uğrattın? Al gittin şortunu. Hı? Yetip gittin pulunu. Kime? Heleni doğanın var. Heleni doğanın var. Dubai otura atelle işlevdi. Atelle var. Onun ağzına pul koyattin mi? Yeter. Sonra bize doyduk o. Sen ülen son gözüne iki elini kumdan doylayan biliyor musun? Kum doylayan. İyi akit bilmeyen. İyi akit bilmeyen. Ana bor sen elini otur itler var ya fark eden itler. Hı? Ana şuna sen itlerin gel. Sen bilen Avrupa'da Alişer'in üstüne düştün. Alişer nem bir zayıftı. Avrupa'da Porsche'da uçuyor. Onun üstüne düşüp gördünüz. Nämetdiň fakir oğlan gördü. Onun çağarın yanına oturur. Hemen çevresini kemirse sana kulluk ediyor. Oğlan nämetdi? Men hiç kime kulluk edecekti. Hiç kime nämetecekti. İfram verecekler. İfram çıkacaklar. Ortadan çıkıldı uçağa. Alişer burada familiyası var. Nämetdi o fakir oğlan yanlıştı. İnan ortaya girdi. Ortaya giren hal kaptanlık oğlunlar emesem sana işlep duran oğlunlar bol çıktı olar. Oğlun nämetdi fakircik oyundan çıktı. Alişer burada Alişer burada var ya saçı usin olan. Sen TikTok'ta görendirin nämede görendirin YouTube yeme oğlunu. Ayşe Musa köpüm Tamam, hemen varsa familiyası var. Vaktimim yok, islimim yok. Şu oğlan diktatörün üstünden düşüyordu. Bomba edip düşüyordu. Seyretti. Kaptalım. Sağ tarafım şu diktatörü kulluk etti. Çep tarafım kulluk etti. Arkasından kulluk etti diktatörü. Bakacak ne etti? Oyundan çık gitti. Seyret çıkmasam bu olmuyordu. Kaptal kıremezim kazi şoğlu tutuyor. Sağ çep arka emesem kazi işlep tutuyordu bu hükümeti. Şuna adamlarım. Bizim Türkmen halkının şu köpüsü. Köpüsü şu olupdu. Ağam sen döldü şu sen efirler ne yazgı okusuna. Deme bir komentariya var. Rusya diye bizim milli Türkmen manadımız da yurt taşına pesi 1 milyon TL manada 70 bin Amerikan doları satlık bakalarını şu bakadan niye satışa çıkarıyorlar diye. 1 milyon manada 70 bin Amerikan dolarına çalışıyorlar diye. Sen bu işler var arada maglumatın bolaymalı diye. Men bilyen näme sebäbini diye. Men düşünmedim näme diye. Mene Düşünýär misin ýazyanda? düşündüm. Sen şu an bilen olsa benim bilen. Sen halk grup ne için yazan o şunun cevabı ne yazan o? Bilen olsun. Ne yazan o? Ama benim bilen o. Ben şu an gururladım, ayttım o. Son etos kunam. Ya öyle diye böyle bir yazacak olan. Sen bilen yaz, sen şu cevabını yaz. Rusi. Yaz bu bilenini. Benim bilen. Benim bilen. O bilen.
Onu gowy bilen men onu. Owa İtalya'da pulumuz bar, Türkmen pulumuz bar. Daje Gollandiyada pulumuz bar, Türkmen pulumuz. Gollandiyada bar. Türkmen pulumuz du. Awa meni aýdan pidasy näme? Asile bilýäňiz, sizler näme üçin sizler çykyp aýdaňyz ok şu zatlary. Ýazaňyz ok kommentarlarda. Çykyp aýdyň diýme, ýazyňlar şonu kommentarlarda. Anonim video ýaratsynlar. Anonim. Hawa. Twitter'da aýarlygyna şunu esasy tema göreliň. Ýaýradalyň hakykatlary. Näçeden okulan? Näme diňe Bu- benim kanalynyň Yok, ileke döwlet şolong nemesimi, wezipesimi, borçmy. Yok. Bir kaç dolda. İleke döwletin kanalında risk çıkwaysın veya bakı çıkwaysın. Ha, farkat etjin, bacın dep propaganda edip çıkar söp kurasın. Ha, akasy dogurken men bilýärdim şunu dep. Aýdyň peýdesi näme? Çıkın ya, çıkıp yazın ya, yazın. Twitter'ınız var, Instagram'ınız var, YouTube'unuz var, hem ağlarınız var. Çıkıp yazın, açınlar. Şu arada bilen, şu siz hem halkın öz bilen zaten yazsa, öz görünen yazsa, faktlarını yazsa, bana böyle ortada yürüyen civ var ya, cüceler. Yırtık haltayla gıyıranlar var ya, yırtık haltayla gıyıranlar. Ortadan yetip gidiyor ortadan şular. Yetip gidiyor. Mesleler aydın. Yazın Twitter'ınızdan var, Facebook'unuz var, Instagram'ınızdan var, hemen var. Yazınlar şu zatları. Ortada bana propaganda eden civcivler, yürüyen cüceler yetip gidiyor. Hiç kim onun gepini dinlemiyorsun. Senin için Twitter'da yazıp dursunuz, YouTube'da yazıp dursunuz, Facebook'ta yazıp dursunuz. Şu zatlar hükümeti görüyor. Bütün dünya görüyor. Hükümete bütün dünya görüyor onu. Böyle civcivle yetip gidiyor bu tayda. Suratınızı koyman suratınızı. Başka bir surat koyun. Lekin sizler gelip risk açsın cevabını. Ben şunu çektim deyip yazman altına. O geç böyle ya. Mesela doğrudan değil mi? Bir yarım vagon hele Afrika'da du pulumuz, Türkmen pulu. Bir yarım vagon Afrika'da du. Bir yarım vagon du hele. Bir mafyanın kapısını du. Ama Türkmen pulu du. Mafyanın elini du. Mafyan bir tusaf du. Ona diňler, çıkıp diňler. İleki risk etmany, ya var bakı çıkıp etmany, ya bolsa döwlet bakan çıkıp etmany. Gete bile itler çıkıp bile wagtda edjin, bajin, ona mana bilen aşağı sög gurlaya wagtda. Farka sen gowy diýen, dogry sen dogonçygym da. Siz faktlar eşdiň o, fakt. Türkmenistan'da bir diktaturu ba edjin, bajin söküp dursunuz da. Yurttu. Türk deyinim için başını söktürüp dursunuz o. Özünüze. Utanın ha. Türkmenistan şu bop durur şu an. Polisizm şu için başını gıyri. Mentem önemli. Doktorum şu için başını gıyri. Ova. Türkmenistan'da duruşun diktaturu. Türk'den şu bop durur sizler şu an. Fark eten bir edcesini kovguna adamlarını. Anşro durur şu an şunu. Edjin bajyn söküp durur. Bu fark. Näçe şoňa üstüňizde söküp dursunuz? Diktatorluk etip dursunuz. Türkiýede. Risk cemlälimi? Komentar okam, sen komentar oku. Komentarlar okudum, yerlerine koyan. Rusya diye risk şu wagt diye döwletiň efirini halk görýär, halkam dinleýär diye. Başka neme yok. Başka zat yok. Bugün biz gatı giç başlamyşsoň adamlar ýado diýen çalyşda risk. Şoň üçin jemlek goýup
Sen o studyodan çıkmadan gurma saat edelim. Ha, men jemi dedim açı gibi Allah diyen bir haksız haklını bir Allah'ın özü görkesin. Özüňize Türkmenistan'a gaýtdyňyz, diktatordan doýup gaýtdyňyz. Söwgüşükden, üstüňize baskıladan gaýtdyň, gaşlyk etdiň Türkiýe. Inem gelip berdi, ejiň bajiň söküp dursun öz-özüňize. Inem be Türkiýede inem bir diktator bolupdy. Farhat ýaňy diktator o. Satypdy. Organ şikalarynyň Türkmenistanyň aýagyna soşan adamlary Farhatdan YouTube'a çykarýar. YouTube'a çıkarsan farkı özüçe fak kurulan kurraptun yere o fak kurulan kurulan yok. Hökümetin bahanası olup sen YouTube'a çıkardın deyip onu yığdırtıptı, bastırttı o adamların. O adamı bastırttı, o adamı bastırttı. Turmaya gitti, yitip gitti o adamlar. Ne için? Soranızda Farkat o heliler ne oldu caizsiz adamlar? Farkat ne oldu uzattı görkes şemkasın soranızda yok. Hep soranız o cevaplarını. Ha Farkat ne için kalkan familis başka sen familis başka kalkan doğan familis başka bahvan familis başka hep soranız cevap bereniz yok şurada sonra cevap edeniz yok. Sebep birisi de etjin bajyny söýgen wagtda şu tarapy bökýäňiz, goloklaňyz, kelleniz alışdy siziň. Diktatorluk sistemi alışdyňyz. Alışdyňyz. Şonu besediň. Etjin bajyny söýükdiň adam sebäbi adam däl o. Senem üçin öz üýünde eje kakasy ýok aslında kakasy taşta giden onu. Üýünde aş etjin bajyny söýüşýän adam saýgys üýünde aýly semesinde saýgysy guruşan adam daşyn çekilmişden saýgysy guruşýar. Şuňuz ana şöyle ez halkym. Galan özüňiz bilýäňiz, akyl siziň, kelle siziň, ýizni siziň, haýatyňyz siziň, geleceğiniz özüňiz çözüňler. Özüňiz bilýäňiz. Ýokarky Allah'a tapşyryň hem ýokarky Allah'a tapşyryň. Hudaý şükür men alhamdulillah musulmanım men. Galan özüňiz bilýäňiz. Başga gepim ýok boldy. Sizlere akyl insap bersin hökümetiň. Özüňize Allah Taala akyl insap bersin Allah Taala özü sizlere. Näme ýakdy bu? Sana sowal risk. Arslan ýa-da Arslanjan risk aýdara zat ýok, köp adamda. Men köp zatlary senden eşitýän. Sögseler sögsün, itürer kerwen geçer. Farkada anlayan adamlar az. Özü ýaly gep sögünç gözleyen adamlar. Olar hiç zat üýtgeçek bolanok diýer. Şoraýaly. Arslancan, mesela var Arslancan. Dostum, sen düşünýän, bilýän, düşünýän, doğru edýän. Lekin bizim halkymız öğrenen şu ana özüň bilýän. Hemme Türkmen halky bilýär. Birsen redowy ministri köçüyor. Redowy ministri. Ejing näme tutsun? Ejing näme simçek tutsun? Söwge näme bilen gorkýas. Gorkýadyk hemmemiz. Hemmemiz gorkýadyk Türkmenistanda. Bir redowy ministri simçek tutmagyň gelip tutip zıngya sen içimde dikkat elim aşağıdık gelem wagtym ejing näme tutsun bilýän cezasını nämesini ştrafını zadyp gyryp ýakaňy tutup şu elini tutup ýakaňy tutup duran gyrýa an şu wagtda Türkmenistanda şuda edildi. Näme üçin? Sebäbi bizlerde agyzy bitek ýok, şuda dowabyny et çykarp biljek adam ýok. Mana şu Türkiýede ana Farhat ýürütdi şuda. Farkı şu işleyip dursulara. Näme üçin? Çıkı efirde gurlaşı aging falan söýge. Senem gözüňizi götürüňler Türkmenistanda redowy
näli guluş sögüş guluşady, polisi nädip sögüş guluşady, inen başgasy Kim ne arkalanyp şolar ýaly kösegýärler? Serdar Berdimuhamedov arkaly töge NVD-ye köpetde etrawy Leva Filatyň KGB'nin orunbasary kontratykda 3 tane adam var kontratykda olar arkaý bolup söýge. Şuwa sen mesela bir halkyma bir sora berjek, bütün eziz halkyma sora berjek. Şuwa sen çykyp gürleýän efirde sögüp gyýran, prezident sögüp gyýran, edjiň bajyň sögüp, ministrler sögüp edjiň bajyň sögüp. Sen şonuň efirini çykýan, gürleýän. Sen alt barjama diye senin koçanına bir adam barmaz, kapyňdan bir adam barmaz ya. Kimler ait bilýärdi? Kimin adam bolýar o adam? Şoňa jogap berse. Kapyňdan bir adam barmaz diye, ejen kakyn kapysyna hiç kim barmaz diye, bir adam diye. Koçandan hem geçmez hiç kimse diye. O adam kim bolýar? Kimin adam bolýar? Näme diye? Kimin adam bolýar? Adam bolýar. Sebäbi prezidentin adam bolýar hemşe. Ýazyňyza çykarmaňlar. Prezidentin adam bolansyň uzalda diýe gurulýar. Ha, Serdar Berdimuhamedov aýdýar. Gurleşenler özer. Metan söýgörün, gyýryn, edjiň bajyň söýgörün, gady görme, maşa desem halky şöýdip aldap özüme çekip bilýän diýip guruluşlar o. O fakt gurnu, hakikat gurnu. Men şu meselelere 2-3 tane Türkmen halkı maňa gelsin, maňa aýtsyn yüzlaşsın, gurlaşsın. Mesela suratyny çykyr, efirde çykyryp aýdyn, family adyny çykyryp aýdyn, efirde aýdyn. Mesela garanti berip bilmeýän. Senem üçin sen öýüň ertde minise bar ya. Sen at familiýaňy aýdyp çykyryp aýtdyma sen efirde, YouTube'da. Oje sana men jogap berip bilmeýän. Sen ertde minise bar ya, öýüňe, gapyňa, ejen kakyn üstüne. Näçin bulan meniň aýt familiýa çykaran adamlara soňuna jogap berip bilýän o. Sen ona adamlar Berdimuhamedov Serdar'la işleşýän adamlar. Nazarın şoförüm var otayda. Nazarın şoförüm var otayda. Oğlan ortada pul iş yaptı. Mesela deyin Farkat. Senin aydın gepini hemesem boş kurun, boş baklaşka sen. Sen çiz orijinal diktatörün özüsün. Şoňa golluk etip dursun, şoňa işleşýän. Sen ýandy hemmesem nämeden çykyp gitdi. Ýandan söýüp aýyrdy. Sen hem aýyrnam. Sen özüň şoňa işleşýän. Eziz halkym, galanym özüňiz bilen özüňiz kelleňiz sizde. Siziň beýniňiz we kelleňiz we Allah Taala kele beripdir, göz bir, kulak beripdir, ağız beripdir, beýin beripdir. İşletin, düşünün, özüňize galan sizde. Türkün risk ýok bolsa birinçi rada Farhatdan görüňler, ikinci sıradan Berdimuhamedov, üçüncü sıradan döwlet bilýär kimligini. Döwlet sen bilýär üçüncü kimligini. Senem aýtdy şu üçüncü adam aýtmasa alym, şu aýtsaň menem hakkym helal etmen sana. Gurunsyz biz hemişe hakikatin tarapyndaryz. Biz güýje çokunýan, pula çokunýan adamlarda. Biz güýjem gördük, pulam gördük wagtynda. Hemme zat gördük wagtynda. Görmediň adam üçin şolar ýaly täsin bolup biler, çokunup biler, el ýetmez bolup biler. Bizim üçin güýç, häkimiýet, pul zat el ýetmezde. Dogda şükür. Doğru, sen beni kovtanyan. Ma pul ma neme yok. Gerek tema. Pulna mizar men. Ma diye avre gerek, rahatlık gerek ma. Mana inem çıkarıp, inem YouTube diyelim çık başladı.
Çıkar falan çıkar Farhat çıkar. YouTube benim efire çekiliyor. Çıkar falan özünçe. Men ez halkyma diýjegim iň soň gepim. Maňa degen sirler men erret edip degenlerim. Kim olsun. Kim olsun. Ömrümü değil. Erret degenim. Ha, maňa diýerler, fakta çıkar, kagyza çıkar diýer. Men fakt kagyzlar benim bara hepin gücün beren, şöyle özüňizem galany ýok, özleri alıp çık, özleri alıp gitip tu. Çıkar berip dura. Onu fakt kagyzda, faktla kaçan gelebilir? Kagyzda çıkarabilenmi? Kaçanda men öz üljek zamanım bilemaqtym. Anşa wagtda çıkarın ağalar diýip aýdyn. Bir döwlet baýhan, inen bir ağamız bar. Oňa diýen o çıkara bitdi. Faktla şonu çıkarar. Men üljek wagtym. Men asan üljek adamlar. Üljek wagtym 5-6 sany ýanymda sürüp gitjek, ülüsüne gitjek ýanymda. 5-6 sany. Emişem kisemde bilimde duran pisiledim, içem, emişem okdun dolu, Hudaýa şükür. Gana dişe diş. Gelsin. İlk ona Cemilali. Ştaýda Biz halkym özül besin jogabyny soňa. Düşnükli Ştaýda Rusça bilen Arslan'ın komentaryaları var. Şonu okayın Cemilali. Rusya aýdýan maňa efire çıkmak geregi yok. Sebebi näçe aktivistler can döküp herekete başladılar. Doğru. Hatta sen özüň öz janyny helakläp diktatora garşy görüşýän, emma arkanda durjak we iň merkezi el kömegini hödürlän, kömek ýa-da gollaw kömegini hödürlän halky görmüyor. Düşünmedim. Sesin gelmedi o da. Sesin gelmedi. Sonra halkı hudurlen. Yok. Halkı hudurlen son. Awa kömek ýa-da gollaw kömegini hödürlän halky diýe görmedim diýe. Nüştaýda bir zat bar. Biz reallykdan, hakykatdan uzaklaşmalylar. Eger şu hakykat ajam bolsa, bize gaty diýýänem bolsa, bizi namyt etdirýänem bolsa, bizi ýeriň düýbüne sokýanem bolsa, biz şu hakykaty görmeli we kabul etmeli. Olam näme? Türkmenistan 3 diktatorlyk döwrüni başyndan geçirdi. 3 diktatorlyk we dile ansatdy. Hudaýdaklaryň o taýdaky halka garşy edilýän jenaýatlar, gyrgynçylyklar, bir adam bolan eşden duýan wagtda gan, dünýä adam, gan aýlanşygy durýar. Şolar ýaly ilkeşlikler, bu zatlar häzir aýdyp bilersiňiz, o halk görene o zatlary. Şol jenaýatlaryň döredýän negativ magnet polýasy, negativ energiýasy tutuş ýurda ýaýraýar. Sen odunyň, çöpüňe, içýän süýdüňe, haýwanyň etini hemme zadyna şu bereketsizlik diýilemem aýtsak bolýar. Şu haramlyklar, şu nähak dökülen da ganlar, şunun hemmesinin ahmary, negativi hemme zada siňe, hemme zada ýaýraýar. Olam adamyň psikologiýasyna hemme zada täsir etýär. Ondan massa köpçülik sürü psikologiýasy başga, öňde barjylar başga. Näme üçin? Sürü biri öňüne çekende gidýär, biri öňüne çekmede duran ýerine dur. Rusy. Şoň üçin sen sürüden bir zata garaşmalyar. Men bärde muny obrazyna edip aýdýan, mysal edip aýdýan, men muny türkmen halkyna diýip aýdamok, men muny türkmen halky kimligini bilýär, hemişe üstüne basyp aşağı çadyp aýdýan. Hiç ile provokasiya ananmadı. Oğluna, gan nöküşlüğü, hiç sada kulağı atmadı, kimliğinden bilýär. Ýa-da oturlar, iýberi oturlar, işleşip otur Türkmen halky bilen. Türkmen hereket, opozisiýa güýçleriniň öňde barjylaryň dileleşigi.
Tenem şunun içinde Rusya, Arslanım, Riskim, her bir Türkmenin halal tüydemen vatandaşı şu halk hareketinin, halk frontunun içinde. Ne için il gün mehbeydi var berdi. Berdi bu yok. Bu zatlar bizim bilen bağlaşıklı zatlar değil. Her kim her zat deyip bilir yani bizim bilen bağlaşıklı yeri yok. Bolan bolsa bu vaat bizim külümüzü asmana soğururdu bular. Tapı bilmeyenler. Bizim ıyızımız hem mezadımız arasında yaşıyor. Kim ne deyse. Hodra meydan eyle peyde. Alın ala meydanı Türkmençesi. Şon. Ana şular yani. İnni Arslanım ştayda komentaryalar var. Men şolaram halk köpçülüğüne yetireyim. Soňandan biz şugunky efiri jemläli riskin efiri risk Türkmenistanda satylýan wezipelerin pullary kime var ya diýip soraýar risk. Bir adam var le, onu belli zaten. Özüm men näme soraýan, bir adam var ya. Bir adam başda iki adam var ya. İki adam var ya ortada. Arslan aýdýa haýsy halk barada aýdýan Türkiýede 13-14 saat işleýän halky aýtýanmy? Köpüsi wapşe telefon görse görere wagty ýok. İnternetten jogap tapyp bilmeýän adamlar bar. Wapşe maňa degişli däl diýenler bar. Wapşe maňa degişli däl diýenler esas köpçülik. Ol esas köpçülik atı dogry. Inni soňky azajyk iş başwa halkda şolom isse ya açlykdan ya da uruşdan adamlar uypak bolarlar diye. Şol ýaly şoň üçin öňde barjylar öz aranyzdaky mähkemligi, jewizligi ýitirmäň hasan berkidin inha şu soňky garalama kampaniýalary, şu hüjümler, tökmetler, şuların hemmesi bizim aramızdaky jewizligiň, mähkemligiň, guramaçylygyň nähili çalt reaksiýa, çalt we dogry reaksiýa berip bilýänimiziň natoňly güýji bar, gyssaly reaksiýa berýän güýji diýen ýaly. Şoň üçin bizim iştabymyzdaky bizim elneşlemizin nähili yerine wagtyna gyssaly reaksiýa we dogry reaksiýa berip bilýänini hemmesini goýup şu edilýän tökmetler, hüjümler test etdi, bu synagdan geçirdi. Hudaýa şükür şu wagtda çekilen halk üçin çekilen zähmet biderek däl ekeni men şoňa anannym doly göz ýetirdim. Ve şoň üçin şu bolup duran zatlaryň hemmesine men begenýän, olaryň hemmesini Türkmen halky üçin gaty gyzyllan gymmatly, gyzyl bilen matbaranok, valyuta bilen matbaranok, gyzyllan gymmatly peýdalary, tejribeleri bar. Adam tanamak ýaly durmuşda gaty bir baýlyk, gaty bir şular ýaly sowgat tejribe tapylysyz. Şoň üçin adam tanaýanyň iň gowy ýolumuzdaky minalary, hapalary, tedekleri, ot çöpleri aýrýanyňyz ýoluňyzy açyp arasalak edip otursaňyz, muňa arasalanmak diýip, täklenmek diýip muňa baha berin. Sebäbi aýtdym, telehana görünýär. Köşkün garemindäki güntileri öz arasynda saýlaw üçin ýarşa başladylar. Uruş dawa yok, men ispetekde öňe geçen şu. Ne bu olong nemesi, dawasy, bu olong biznesi. Bizim bilen dahly yer yok. Ogrum özüne sor orramsam, ogurluk eden uyalmaz, üstüne gelen uyalar. Bular her kim öz ýaly görjek bolýar, näme üçin täbäbi içinde pituw galan bular. Itiňiz bitekinde hiç wagt bolmady. Ýani risk aýtda çagalypdan şolar ýaly ahmar bilen yetişenlikde çağalıktan galan psikologiyası döwülen harap bolan, zayalanan şular ýaly watandaşlar. Ondan bular halktan aralmaly, halky ezmeli, halkyň üstünde mafiýaçylyk oýnamaly, üýşüp puluny izni isteýän adamlar vurmaly, vurdurmaly, şular ýaly.
Ulan ilmin bähbetdilen hiç tadı yok. Ullukan tejribe şoň üçin şeýle pikir edin. Ýoluňyzyň öňüňizden çykýan hapalar, hupalar, çöp çalamlar, poklar, zatlar arasynda. Ýa-da näme bolýar? Ýol açylýar. Nirik ýol açylýar halkyň häkimiyeti. Şoň üçin biz boynumyzyň mukaddes borjy hökmünde halkara arenada, siyasat arenasynda giýje oýnaýar ýatma. Türkmen halkynyň erkinlik arzuwyny, häkimiyeti mundan soň, 3-den soň puç gaýdyp haram horlaň eline bermelik islegini, tuton yerligini, mäkämligini, jebitligini, agdyrligini ingo görünüşde düşünýär. Hemme halkara platformalarda düşünýär, goýup şunu. Ingo görünüşde, professional görünüşde düşünýär. Şoň üçin bize anam bilýär. Şoň üçin biziň bilen bile ýörýärler. Biz öňüm ýöredik o adamlar bilen bile. Yatan yerler ýa-da olsun Awtkulyf, Abdulkerim Mazmalar, men ular ýörelli ýöne inni häzirki has atjak. Has ätiýaş. Biz bular ýaly tanamyzoktuk adamlarymyzy, halklarymyzy, kaz ýollary, bular ýaly tanamyzoktuk. Ýöne tanaýas. Aňyrsyn tanýas, bärsini tanýas. 10 ýyl mundan soň etjek, 10 ýyl mundan soň edip biläjek ädimlerini, işlerini, şeýle pujurlyklaryna şeýle öňünden bilýär. İçindäki gumalaklaryna sanaýar. Şoň üçin bular edip bilýän zat ýok. Hereket hiç zat edip bilýän, hiç çare görünmän nokta içýän ýa götüp şey. Şu kartina şondan ibaret mehribanlyk. Şoň üçin ýene-ki efir duşuplamyza şeýle köp sag bolun, görüşe dowam. Bir zada men häzir ştaýda ýatdyk. Keşik ýene bir iş taparlar gidip gelmeli bir nemämiz bar. Şoň üçin eger ýorla ýyzda baran ýerimizde iş alada köp bolup bir näçe gün efirde bolmasa gaýretme. Biz halk üçin işleýär. Halkyň adyndan gidip ýerine ýetirmeli, düşünmeli, etmeli işlerimiz bar. Şol işleri etip bitirip gelemizden soň ýene ýagşy habary, ýagşy üýtgeçip görülen ýa-da bolsa ekranlaryna çykar, diýdarlaşar. Mehribanlyk olur. Bunu kaç oldu? Birleşen birleşti, agdy bir hereket edip gör. Birleşdi däl eýýäm mendil, telim mendil aşylyk. Ýöne hemme zat YouTube'da aýdy oturumda gerek gel, geregi ýok. Peýdasy ýok YouTube'da aýdanyň bu zat. Peýdasy ýok. Peýdasy ýok. Halka şu aýdylýan zatlar aňraýany bilen ýeterli. Göwüni dalkynjak, hakykata düşünjek adam şu fikirlen sözden arasından almasın alya özünü. Şolar alsa bolly, galan da gerek ýok. Haçan da halkyň häkimiyeti dogry başlar tutmasa. Aşonda galan jikmejik zatlara öwrenjek diýseniz dokumental film bolar, bir gepleşik bolar, ýa-şoňa bendeştat bolar. Bulan hemmesi bir ýatlam hökmünde, hemmesi memuar hökmünde ýazylar. Indiki nesillerimiz şolar ýalaky ganjyklan, şolar ýalaky kaz ýollan, ýürýän, hüjüm edýän, hawlaýan, batyrlyk satýan döwürlerini bilmeli. Kimin kimdigini bilmeli. Kim nirde ýalňyşdy, kim nirde adam satdy, kim dost, kim düşman, kim halal, kim haram. Şoların hemmesini bilmeli. Bu hükman gerek, bu bizim üçin tapylgan hazyna. Şoň üçin şu hazyna iýe çykyn, gollamaga dowam edin. Gollawlaryňyzy, duygu durşuklaryňyzy hemmesini alýan, hemmesini görýän. Käbirine jogap berýän, käbirine beri bilen bu, käbirine gijirek jogap berýän. Elimden geldiği men jogap berjek bolýan. Şoň üçin gijikde, adetde, gözden açdy aýtlaşmagyny hemmesini görýän, okaýan. Ýolda okaýan, ýyzda okaýan, tamalyotda okaýan, bir zat edýän okaýan şonu. Bar. Aňat etýän, ukyndan näme edýän ýöne okaýan. Sebäbi siziň ýazýan zatlaryň energiýa. Siziň ýazýan zatlaryň biziň üçin bir batarey, bir akkumulýator ýa. Siziň ýazýan zatlaryň türkmeniň güýjüni birleşdirýär. Türkmeniň azatlyk erkinligi üçin, eşeretli geljek üçin gerek bolan garmoniýasyny, sağlaşygyny berki diýär.
dama köl bolar diye. Sizden gelýän damjalar bilen köl bolly, okayan bolly. Netip bolsa ýakynda tsunami we ýeňişli günlerde şu günlere miýatlap, uli oýnap, taçaklar atlaşýar netip bolsa. Men insan sözüm aýdyn döldä. Ha, Men sen uzak yola gidýän gaýdyn, iş sapary etýän. Şu araça men ýetgitsem, ýok bolsam, birinji Farhat, ikincim Berdimuhammedowlar. Üçüncüm men Yaşul'un adyny açyklar. Anş üçüsinden birisi men ýok edýär. Az soň ýok edýän adam kim be? 2 sara adam ýok edýär meniň. Olam Serdar Berdimuhammedow işleşýär olar. Farhatlan işleşýär Berdimuhammedow bilen. Men ona %100 garanti berýär. Onu faktarama mende. Kağıtdan siz kayıtlar. İşte. Serdar Berdimuhammedow adamlarla gurlaşıyor. Efirden soň sen bilen näder gurlaşýar? Bolýarmy? Men ýetsem iz halky men ýok ýetkitsem ana şurada ýaka tutsunlar. Ýaka tutsun şonu şurada sonra beriňler. Sonra nädir riskli soraňlar. Şuradan soraňlar. Başka soram ýok, başka jogabym ýok. Özüňiz ýoluň açyk bolsun, hemmeňizem iz halkym janyňyz sag bolsun. Boldy. Ömrüňiz ok bolsun. Senem janyň sag bolsun, ýoluň açyk bolsun ýolda. Bir gün bäkitli ýaladalan üçin awa. Şu taýda Russiýaň bir nemesi var, goýup oturjaklar, kommentariýasy halk bilen hereket etmeden peýdasy ýok. Biz halk bilen hereket etýärdik. Türkmen hereket birleşen oppozisiýa güýçleriniň bileleşigi, oppozisiýa güýçleriniň bileleşigi ýa-da birleşen Türkmen halk frontu, Türkmen hereket. Başgaça ady. İkili görünüşde aýdyp bolýar. Türkmen halk hereketi, halkyň hereketi bu. Türmelerde dören ne hak, basylan ne hak, dökülen ganyň, göz ýaşlaryň netijesinde türmen, hapa, kirli, tümlük yerlerinden çıkan göreşär. Şu taýdan dörek gaýdan göreşär. O bu nähili halkdan üzüňi. Biz näme üçin hemme zady açaçan YouTube'da çıkaryp görkezmeli, şow etmeli, näme gerek bu? Aýdýar. Häkimet halkyň eline geçýär, şondan soň näme edildi? Kim nähili etdi? Nädip şu netije alındy? Hemmesi bilen baglaşykly serial, dokumental film, döwletiň arhivine hemme zadyna goýulýan nähili işledildi. Nähili iş edildi, nähili işleşdi, nähili bu adamlar habarlaşdy. Nädip şu ganjyklardan, kaz ýollardan bu hakykatlar gizlenip saklandy. Munça kaz ýolu waka. Şu zatlar nädip? Nädip şular başarly? Onlardyň arhiwi goýulmalar, biz mektepde okutmaly bu zatlaryň hemmesi. Tanasyn kimin kimdigini. Halk, geljek nesiller tanasyn kim kazýar, kim hakykatdan hem halky işläpdir. Nädip işläpdir? Nädip sır saklapdyr? Şu zatlar bilsin, bilmeli. Şuňky efir şundan bar, mekrowanda bolýar. Buňky efir riskin efiri. Şoň üçin men aýtjak, goýjak, goşjak işladym ýok. Tarihiň şaýatlary çykar görler. Men öz işlerim bilen meşgul boljak, dowam etjek, böljekler. Men halkymyň, watanynyň öňündäki borjumy ýerine ýetirin, häkimet halka alyp berin. Ondan soň halk gaty isteýän bolsa kaz ýollary berýär şu häkimet. Yo, men biraçy şu wagt maňa degen turly şu wagt maňa degen ýa olar. Maňa degenine görä Türkmenistan. Sana degenen olar hakykata hüjüm etýär. Olar hakykatdan gorkýar. Balana syçýar hakykatdan.
Hakikat Öyle değil mi de? bilinmesin, hakikat ýaýramasyn. Şoň üçin edýär olar. Aýtdym-a sen bütün materiallaryny bir getirmeli, erik getirdik diýdiler. Näme? Yitirdik. Bular Ma duyýar, bular edil parazit ýaly, bakteriýa ýaly, bularda instinkt bar, bilýär? Sıçanan pişik goraýlap o gelýän bilýär, duyýar, şolar ýaly bular. Bilýär? Bularda parazitden nemesi bar, instinkti bar. Bular o taýlarda adama zady ýok. Diňe instinkt bar ben bular. Bular düşünüyorum. duyýar, O özüne ziti. gelýäni duyýar. Şoň üçin ýöňünden gaçjak bolýar. Ýöne gorkuň ajaly peýdasy ýok. Risk ştaýda Yo. jemläni. Cemil'e ben açık yapayım da insan gitmiş o. Ma diýenine göre ben hakikat etdim. Ana azı İshak kütü ben qoňşumdan gurlaşdym, dostumdan gurlaşdym. Şuna efir çıkardılar. Giden hakikat görülen oğlanlar gitti, yan gitti. Ne üçin bana aslanı bana degene sana degene göre gittin şu oğlanları kurtarsalar ha. Şular alıp çıksalar, alıp çıkmasalar. Ne yapacak çıkmalar? Hazır İshak var, daha şu yolu ne tutul basılı giden daha şu yolda tutul gidiyor olan basılı giden olan kimse aslında nemeler açık havalı neme etrafında yaşıyor. Onu yine başkasını şular ne diyalogunu çıkarıp aydanoklar sebebi ne için hakikat aytýan sizin aytýanyňyz hakikat edemekde agyrbat diye olur. Agyrbat diye. Orada da agyrbat diye. Sen ne için fakt gurunaydyňa diktatora karşı fakt gurunay wagtyň asıl başlaýlar. Jelip gelýän. Sen menden oktek çıkıp barýar dip asyllar. Bizim Türkmen halky anşy bizi fakt gurunaydan wagty ýanyna padeşke berme orna ayağında asıl başlaýlar. Eteğinden ayağını asıl başlaýlar. Sen bizim meni efirimi pozup başladın. Meni komentarlarımı pozup başladın. Meni prosmotramy ýitip başladyp asıp başlaýlar. Pul üçün etmen, halk üçün edemmi? Halk üçün çıktın mı? Halka kömek et. Birbirini asılman. Asılman birbirine. Halka çıktın mı? Halkın gururunu etti. Halkın faktını çıkar. Anlığa yetti. Ana giden adamla basıldı. Şu yıl içinde, bir yıl içinde giden adam basıldı. Nem şöyle altın famyasım şu an anlığa yetip ayıp çıkıp YouTube'a çıkaran ok. Halka çıkarıp aylayan ok. Sebebi nem şu senin işine gelmiyor. Sana gerek de onu sana alacak pulunu aldın. Şimdi başkasını bastırıp yine pul almak peşine düştün. Haram pulla. Şunun için aziz halkım özünüz bilýäňiz kimliğine wagt saat gelir okursunuz, görürsünüz delilleri, faktlar görürsünüz nesip bolsa az gün kaldı. Döweldagyny işeňik Pellehananyň kapysy göründiýär. Anş Pellehananyň kapysy göründü. Anş Pellehananyň kapysyna geçdikmi? Sizlere nesip bolsa görürsünüz fakt görünýär, hakikatlary. Men yetip gitsem Farhat'tan ikincem Berdimuhamedov, üçüncem bana dölde aytdım, üçüncü adam adını aytdım. Şu üçüsünden birisi. Az sonra maşual Berdimuhamedov'dan adam iti Farhat yanına bir yaşlı var ikisi. Şu ikisi bana hücmedi. Berdimuhamedov'un adamları şu ikisi. Anlaşılar beni yok etmese. Men olun eline düşmürün, özüm atüldürün vaktım, madine Yasin okunlar, dua edinler, boldu. Kalan ben dövdağın özüne verdim, hakikatata fleşka emnadı verdim, öz çıkarır. Aylar. Çıkarsa çıkartın dövdağım, çıkarmasam öz bilýär. Lekin men halkın tarafında. Menem kösenip bir oğlum men. Ne günleri gördüm.
Ha, piketmenle Serdar'ın yanında yurdu. Serdar'ın yanına metti. Men tatu. Giyeceğim kaç ne zaman oldu? Gündüzüm ne zaman oldu? Gece gündüzü bir oldu menki. Gerek yarda 78 saat uyumayan günüm oldu. 78 saat uyumayan günlerim oldu. O çarım gün yatman günlerim oldu benim. İziz halkım. Sen için sen hocalıgım yurt borcuna kaldım. Men agentlik etmedim dedi. Anışı. Bular 2 yıl inkop 2 yıl işe diye elinde 3. yılım yoğunu kore üldürüye bastırıya. Men çıkayttım. Men çıkar kordular beni. Mesela açık kurlayın. Kalan özünüz bileniz, özünüz iş keleniz. Allah can sizin aklınızı Allah koysun. Yolunuz açık olsun, işiniz uğurlu olsun. Kelleriniz edinler. Halk hakkında yürünler. İyi sonra Sağ ol. Ferhat'ın sorunlarım. Baba, kakan, eden haramlık, zulümlerin hemşin şu aydan okutup sorunlar. Caylarını sorunlar caylarını. Allah razı olsun hemenizden işiniz rast gelsin. Canınız sağ olsun, başınız dik olsun. Hiç kime boyun eğme. Dine boyun eğen adamız ece kalkınızı boyun eğinler. Başka hiç kim boyun eğinmenler. Başka dünyada öldü. Sağ ol. Risk ömrü uzak olsun. Ekranda onlar. Türkmen Harekatı birleşen opozisiya güýçleriniň birleşiginiň informasyon kanaly bolan Türkmen matly YouTube kanalynyň bugünkü öňe ýaýlymy duruşy bilen risk tarapyndan alınıp barly risk gürrüňlerini açyklygyny aýtdy. Men diňe arada durup moderator ýaly emetdim. Şoň üçin riskiň efiri şu gün şundan barat. Ýene-ki efirlere şimdi köp sag bolun, sagykda görşelim. Aýdyşym ýaly bir uzak ýola gelmeli, edilmeli işler bar. Şol birden 50 men zat etmen, şolar ýaly biraz çykyp bir näçe onu ara kesmek bolsa. Aýyplaşmaň sebebi gelimden soňam ýa-da uzat bolsam howa değişikligi ol zatlar howa ýa ýurdu çalyşýan zat edin ýoluň ýa-daglygy biraz ara kesmek bolsa gaýretmen, hatirjem bolun. Edil görüşümüz barha güýçlenýär, has öňe gidýär. Perden arkasynda kameraň öňünde bolmayan gaty köp wajyp işler bitirilýän işler bar. Şeýle gaýratly oglan gyzlar bar. Şeýle zehinli oglan gyzlar bar. Bir zat diýip aýdyp oturmagyň gerek ýok. Senden maslahatam sorany şunu edeýinmi, pedeýinmi diýen etip goýberýär bir zaty. Ediyan zady şeýle ýürüňe jump bolýar, göňüne jaý bolýar. Inhat golema Türkmeniň nesli, Türkmeniň geljegi, Türkmeniň umydy, Türkmeniň ruhy, duhy döwülmändir diýen, tügeleme diýen inhat şolar täze taryhy, täze döwleti, täze halky jemgyýeti döredip gora şonu kıyamata çenni haramlara bermejek inha adamlar şolar diýip begenýän, goýsanýar. Olar 10 saat işleyen olsa sen 24 saat işlesin. Şolar ýaly öz ýürek döşlerini, eňinleşlerini il gün üçin zähmet çeken oglan gyzlar bor. Emmeniň ömrü uzak bolsun. Gözüniň nury öçmesin, el ýüzi dert görmesin. Ýüregi akwaly, geljegi dert görmesin. 70 arkada dert görmesin. Şolar ýaly kynçylykly ýagdaýda hemme tarap kazy ýol bolup duran ýagdaýda sana saklap şu siyasi üstünlükleri başarıp edip berler. Hemme ulaka tanrıka naýdym. Sağ olun, hakikaten hatyratma. Riske tasavvurun, yine ki efir duşlarına çelini Allah'a yararlı olsun. Sağ olun, ehvandı onu.